Nimoş betik görýänler bir ýaş gyýsyz bir işiňi bilen bolajak ýaly. Hakyt monçukda dilen ýalylar. Ey Hudaýjan, biriňiz bir oglan bolun, biriňiz bir başga bir zat bolun. Günaýdyn akrym, erteňiz haýyrly bolsun gowmýatlaryňa. Bugün juma güni. Allah näme diledilen, doga dileňiz bolsa kabul bolsun. Benim yaraman turdum aklım. Yara soğuk dedi ya da soğuk dedi ya da soğuk dedi. Sözünün biri. Bir şey günaydı ya. Turdum. Siz sağman ölçtünüz mü Allah'tan bereketli gün olsun, rızkalı devletli olsun. Neme var yani bir doyunu kıydığınlara var yani. Bileğiniz çağışıklar kopyanız bileğiniz şonuna şo satya bizden öňden alan ýoklar bunlaryň ýoklary şon satwatýar mene barşama siz bilen paýlaşyp görkezdirýär näme bar näme ýok näçe mana şolar ýalak söýen size näme diýjek bolýan ýerden turýan men gynanyp zat diýenlerler ýöne prosta bolýanda urun berýän pikredin boşan berýän men boş vermede urum nuhaýam men öwrenşdim adamlaryň nemesine onna prosta bolýanda ýerden turýan evet kommentariýalar ýazýarlar öwrenşdim ýa ýaşy gowy gyýlar ýaş gelinler Onun qowzat ýadanlarym ýaş oglanlar ular kanra 40 ýaşdan geçen doganjyglar işiňi gerek diýip ýadanlar öwüň diýemek ýene döwmeňem näme işiň bar ýaş gyýlar ýa ular kan genejeler qowzatlar ýa sen pikiriňizçe nämeden bolup biler men siziň pikiriňizi bilesim gelýär näme sebäpden Nimoş betik görýänler bir ýaş gyýsyz bir işiňi bilen bolajak ýaly. Bilemek näme beýdiýänlerini prosta gaty bilesim gelýär ýüzüm gatyra gurap durşunlar. Näme? Bilemek da aklym näme üçin näme sebäpden menim dünýä ýaly adam halamak inanmaňa da şu ünlü yıllardan ne halamayan ne çadam hiç komentar yazamak da ne görgüm ne aladam men bir yerine özüm ýigrenlerim belki gowdur belki gow kişidir de maňa erwedirek bolup gelýän ýalak bolýar ay bilemay 20-den umydym başladım hili ne de başı şeydip başlaya ýerden turýan aklym monçukda dilen ýalylar hakyt monçukda dilen ýalylar ey Hudaýjan biriňiz bir oglan bolun biriňiz bir başga bir zat bolun ýok ýaş owadan gyýjaglar girip görýän ýaş gyýjagar ýaş diýen bizden boş Kendim niye bileyin, ne doğru bolu, ne de mana bolu. Birini evet komentariya da cuyuňda bir da giriya diýdilerim. Aydın on ýalak bolsa da. Bir da ýazýaňyza şonu görýän kişi bar, ne primer özümden misal beren. Şu görýärde gowzatyn, ýylgarýa. Adam güdünde ýylgarş töretme gowzatdan beter. Haklısın canınız. Käbir aylarda ötmüşler, maşa yazdılar. Ağay bitin elbet yadam. Doğa yaşım bidem yaşlattı. Elbet yadanlara diyene akılım. Yani onu yiyecek olsan ulu heleylerden elbet yadiyanken oğlanlardan var. Yani ağırlık inken vardı deyip diyecek oğlum. Ayım sonra gıylar. Qoğuylar ama yaşam varsa düşüncesi anı yerine ken onyalı. Sağ olun gıylar. Olat näme diýjekdim? Onu diýjek bolmadym karaçym.
Yanlış düşünmeyin. Ediyen yine beş vermem. Beşi deyin de hele. Moş temme yerde de var no. Sizem haklı. Bağışlanmayın. Söyleyin sizi. Yürecek size. Şu yürekler ovadan ayılar için. Çıkayda bu da maskara. Gelir yerde gelmedi. Saat 13'den beri gelen ya da bana. Men deyip oynamalarla. Men yenilecek giyinim. Bugün var ya neçe sani o da işe gitmeli. Çaydır. Oradan yanlış düşüneyim ben. Sizin elbet kılanız var köpüğünüz. O da neçe sani daha da gitmeli. Nira gitmeli. Biraz o doğanlara çağış korkacak biram işe iki mağdinayla kaçacak nasip olsa inşallah. Görkötmeli zat olsa arkayın yatıştırıp biliyana da kalım. Şolar yala güleyle gelen çok uyumeleyin. Küçük net oynayadık sonrası doğru. Oy yattın geliyor. Ne elde kullum sen yattın geliyor adam. En bir küçük kakak. Ulu adamlar mesela yat yurt neymi cücücükler hayrasın. Yat yurtta çavalandan öz yurdunda geda bol zat diyedirler biliyor musun? Hiç kim geda olmasın. Her kim qovu yaşasın yönü. Geda deyip maddi taraftan değil eken şol. Pul taraftan değil eken. Men düşüncem. Manevi taraftan men fikrimce bir hili var. Anarda neyme bolsa bolsun özüňe gatiyeke duyan, bir okusunç duyan. Türkiye'de yaşayanlar bilen irden duran hasanaklap, işe, prop, go adamlar baksız bir hil. Öz yurdum, seyret türüyan, doğanunlara gidiyan, ona gidiyan. Bilmek men çıp öz yurdum, gıdıklı, öz yurdum, rahat, şeyle. Siz nevmediyseniz bana hiç farkı yok. Her kim biliyor kimligini, başlasın her kim dengini. Edem o menligimi. Yok. Gıybatlarını bana da güzel. Bana has olsa şol, size buzukluka. Döverim gep, beni yeni has bilinlerim. Hadi yet. Karlar var eken. Aklına kurtkan çıkaracak afo. Benim çıkaracak. Mana kapını yapın qovaq. Bizden yaşasanız. Men grip bollum kan. Tavu. Dildan uçmak ve simyasına geçiriptir. Men mi? Ha? Bu gelin var, köp yeşiğandı da son diye, onu süpereydi ya da oğlum. Yok, aklım. Ayırdım dersin, orada. Yok, ol insan kıvakara Türk'ümladi. Gülalek bize etmedi, dine men tüne şu zatlar gülas. Meme halacak avvara ben yani. Yo yana, umuma bençip edil alam okulum sen arkayın var. Estim gülas. Ağmen avvara meni hem ederdi. Etmeyin. Men çıktan. O da balbal. Gülas gel. Feredin. Qara kremin bahası Türkmenistan'a kılan dikkatine 200 manattan 150 milli bir alsanız yadınızdan çıkıp gidiyor alanlar bilyenler. Hakiki. Öyle mar arkasında nemelere peydali ne hileklatlara qovi dadet yani nemlendiriciden molere Türkmençe? Bitatilni. Uzvarından şimi qara sonyalak. Ha. İyimitlenirici bitatilni qara qati qoğular. Bunu Vitaminler var içinde. Hava vitaminler ama içinde. Biram sizden haş etcek zadımız. Ulaşa jana diyana da gayrat edip krem üçün jana diyanlar olaysın. Oğlançıklar laqatıp taqatıp jan etme akılım bolosuzlay. Ha? Ha işte diyen sizden. İş nomor gibi. İş nomor ol. Değil mi? 60 verirlik. 60, 47, 60 bellan nomor yüzüne yaz bile maksudatlar görköçe. Biram bayda komentariya qara neme yazıp bilseniz zaten akılım.
Atımı zatlar orkutnum öňürem ne çadam optimal kitdi. Seredin. Näçe şey? 220 manatdan ene. Gulýşiň üstündäki. Diyeceğine. Birinci ayırlara. Ha, o bular satış şeydi. Ulan 300 manat. Kurtkası var, balağı var, içinde sportifkası var, garaz. Ha? Uçuplağını öyle 300 manattan. Ondan sonra bu 135 manattan. Ondan sonra bu ne? Bu da şurada 135 manattan. 210 manattan doğru değil mi? 210 manattan. 130 manattan. 130. 160, 180, vay kaptı da kalım. 180 manattan, ina koydu orası koyunup, 90 manattan üst aşağı pijama bırakarlar, alıver. Başlattın mı? Getirelim ya, dakikayla getiriveri. 61'lik, 60, 47, 60 telefon numarını hükman belleğen akılım. Yüzüne yazıp bilemek 135 manattan. İçipliyonu ödem içim. 135 manat. 160 manattan. Seyredin mi koyduğunu? 160 manattan. Ondan sonra bu neçeden? 200. Yok bu da 160 eken. Seyret üstüne. 160 eken bulam. Ondan bu neçe? 160 Yok. Bunu hadi görüp verecek. 2 minutcik. 165 eken. Bak hadi 165 manattan. Ondan sonra bu neyse? Bu 120 manattan. Söyler mi? Bu 120 manattan. Yine bu cağazalar var. Kolcana. Niye mi akıdan? 245 manat. Şun bakası. Seyredin neyse sana. 4 sanağım daha. Dua içinde. 61'lik 60, 47, 60'ı belleğen akılım.